Arkadaki kapıdan gelmeni haýyş edýäs. Kimsin? Bu men Nero körpe jana pizza getirdim. Kapyň daş ýüzüne goýdy gümmol. Ýagşy, on bakatyny kim berer jenap? Nämen bakatyny? Men getirip pizzam bakatyny jenap. Söylemi, ondan men sana näçe bermeli? $11.80 jenap. Qaytargydy gerek däl kapyda haýwan. Haýwan niýemi? Egerde sen 10%-in gürrüňne diýen bolsaň, men seni polis demedi al ederim. Nädersiň şu içiňe gurşundan dollar aýtsam? 1, 2, 3, 10. Peynirli süýjü pizza diňe meň üçindir. Dallas ştatyna Fort Worth çelçany çora. Wah, nähili gowdat. Dogrudan gowdat. Howa. Onda $500 jübi terjime etdi. Birinji bölümde 2 bilet, onu ikinji bölümde deňer ýalyla. Bu hakyky Rolexmi? Asıl nähili roýýan? Ýasama bolaýmasa, bu ýasama däl, onsoň mende halka da bar. Nähili odan eken? Ýör aýryn, uçura minmek başlanlar. Bu gaýp eger biz anynda uçsak birinji bölüme bilet ödürler. Onuň üstüne de halka saga jübi terjime etdi $500 hemem o kulak halka da berýän. Olar gaty gowy görürsiňiz. Wagon kulak halkary bir sanlyk beýleki zatlara mazal ýördün aýryn. Bolýa. Men haýyş edýän. Eni höküminde haýyş edýän, gaýrat edin. Haýyş edýän. Bolýaly alaýynla. Ay, bolýa da aýryn. Gadarly Santa Claus, geçen ýyl sen maňa gitjek gyýjyk sogat berdiň. Bu ýyl bolsa maňa plastilin sogat beräý. Gadarly Santa, geçen ýyl sen maňa Ferrari'ni sogat etmek ýatdy.